Türkmenistanyň mekdeplerinde ýokary klas okuwçylarynyň hususan da gyzlaryň arasynda ahlak terbiýany ýokarylandyrmaga gönükdirilýändigi aýdylýan tapaklar ýene-de gün tertibine getirildi. Bu işleri çekilen terbiýeçileriň käbiri ýaşlar üçin zerur hasaplanýan jynsy terbiýany öwretmegiň, munuň bilen bagly ýüze çykyp biljek meseleler barada habarly etmegiň deregine häkimetleriň diňe, dini wagt ündewler, şeýle-de sosial ulgamlara garşy çykyşlar bilen çäklenýändiklerini belleýär. Azatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä resmiler Tebitdäki mekdeplerde ýaşlaryň ahlak häsiýetini ünse artdyrmagynyň sebäbini orta mekdeplerde okuwçy gyzlaryň göwrüli bolmagy ýa-da tin sewdasyna baş goşmagy bilen bagly ýagdaýlaryň köpelmegi bilen baglanşdyrýarlar. Marda soňky günler ýokary klas mektep okuwçylarynyň ahlak terbiýeti barada ýygnaklar geçirilýär. Emma bu umumy bagyz ündewler bilen çäklenip ýaşlaryň jinsy gatnaşyklary barada asla görüň edilmeýär. Mugallimler we bu ýygnaklara gatnaşdyrylýan beýleki ýerli resmiler hiç bir delil ýa-da subutnama getirmän mobil telefonlarynyň sosial ulgamlaryň ýaşlaryň ahlagyny bozýandygyny öňe sürýärler. Dip ýaşlaryň jinsy terbiýesini bu görnüşde öwredilmegi bilen närazydygyny aýdýan yerli mugallimlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Howpsuzlyk aladylary sebäpli adynyň ütgedilip jahan diýilip tutulmagyny soran 30 ýaşlaryndaky mugallima ýaşlaryň bu görnüşdäki ündewlere gulak gabartmaýandygyny hem belledi. Ýaşlara hakyky durmuş tapaklary berilmeli. Goragsyz jinsy gatnaşyklaryň mümkin howplary olaryň öňüne almagyň usullary şeýle-de garaşylmadyk ýagdaý ýüze çykanda özüni alyp barmagyň ýollary barada maglumat berilmeli. Munyň deregine resmiler ýaşlar bilen hüjüm edýän ähengde gürleşip olary utandyrjak, sussuny basjak bolýarlar. Ikiçe görüňdeşlikde okuwçylaryň bu görnüşde getirilýän maglumaty asla kabul edilmeýänligini aňytyp bolýar. Dip marly mugallima 24 martda gurrun berdi. Jahan häkimetleriň ýaşlaryň jinsy terbiýeti barada açyk gurrun etmekden gaçmagynyň netijesinde durly oňoýsuz, kä halatlarda bolsa pajygaly ýagdaýlaryň hem ýüze çykýandygyny anyktady. Ýokary klas okuwçylarynyň jinsy durmuşy eýen mektep partasynda başlanýar. Muny görmezlige salyp inkar etmek samsyklykdyr. Ýaşlar jinsy meselelerini enatalary bilen hem görleşip açyk maslahat edip bilmeýärler. Sebäbi türkmen maşgalalarynyň köpüsinde bu mesele henizem gadagan tabu hasaplanýar. Netijede dürli howplar barada habarsyz ýaşlaryň arasynda islenilmeýän göwrüllik ýaly ýagdaýlar ýüze çykýar. Gyzlaryň köpüsi bu ýagdaýyň köpçülige aýan bolmagyndan howatyr edip çagasyna düşürdiýär. Bu sebäpli öz janyny kast eden gyzlary hem bilýärin. Dip 8 ýyllap mugallimçilik bilen meşgullanýan Jahan belledi. Ol häkimetleriň bu ýagdaýlardan çykylgany, okuwçylaryň mobil telefonlary ulanmagyny gadagan etmek we sosial medialary ýazarlamagyny çäklendirmek çärelerinde görýändiklerini hem sözüne goşdy. Bedip meseleni asla da çözüp bolmaz. Ýokary klas gyzlaryň käbiri soňky gadjetleri, täze libaslary edilmek esasan hem ýurtdaky açlygyň arasynda doka garyn iýmitlenmek üçin tenni satýarlar. Ýaşlaryň ahlagy barada çykyş edýän yerli emeldarlaryň ençemesiniň ýetkinjek ýaşyda bolmadyk gyzlar bilen pulna jinsy gatnaşyga girýänligini anyk bilýärin. Dip Jahan sözüne ýetirdi. Azatlyk ýokarky ýagdaýlary boýunça Mar welaýatynyň bilim edaralarynyň wekillerinden şeýle hem Türkmenistanyň bilim ministrliginden resmi görnüşde düşündürüş alyp bilmedi.